Tekbir suresi. Tekbir suresi Mekke'de inen surelerden bolup ol 29 ayetden ibaretdir. Surenin adı ilkinci ayette agdalayan, düýürlenen, saralan, dolanan manysynda bir işlikden alınanlar. Surede insanların ölümünden soň dirilip, dünyada eden işlerinin hatany berjekdikleri habar berilýär. Şeýle de Cebrail periştäniň mertebesi barada aýdylýar. Rahman we Rahim bolan Allah'ın adı bilen. Gün düýürilip gatlanan wagty, yıldızlar yerlerinden kaçan wagty, dağlar yöredilen wagty, botlajak bolýan düýeler dödüp bolmajak mallar terk edilen wagty, wagşy haýwanlar bir ýere üýşürilip jemlenen wagty, deňizler alawlanyp gaýnadylan wagty, ruhlar janlar bedene girip birleşdirilen wagty, birligine gömülen gyý çağanyň haýsy günä sebäpli öldürilenligi soralan wagty, hasap depterleri açylan wagty, asman cisimleri sıyırılıp açılan wagty, dowdak lowladılıp kızdırılan wagty, cennet golaylaşdyrılan wagty, şol wagt her kim kıyamet üçin taýarlan dadynyň nämedigine göz ýetirer. Ýok, günni siňip giýlenen ýyldızlara, aýlanyp yerlerine giren ýyldızlara, garaňkylygy izde goýan giýje, agyryp gelýän daňa kasam bolsun. Kur'an hormatly bir ilçiniň Cebrail'in getiren sözüdür. Ol ilçi ören güýçlüdür. Beyik arşyň eýesi bolan Allah'ın yanında ören awraýlydyr. Ol ýerde asmanlarda özüne boyun egilýän, anam edilýän ilçidir. Siziň dostuňyz Muhammed däldir. Ol Muhammed onu Cebrail'i asmanyna äşkär görüpdi. Gaýypdan gelýän wahyny getirmekde oluksyp däldir. Bu söz Kur'an daşlanyp cennetten kowulan şeytanyň sözü däldir. Siz bu ýagdaýda nire gidýärsiňiz? Bu Kur'an diňe ähli älemlere bir öwütdir, duýduruşdyr. Dogry ýoly tapmak isleýänler üçin öwüt ündewdir. Emma bu dogry ýolda berip durmak siziň isleňize bagly däldir. Ol diňe älemleriň perwerdigäri bolan Allah'ın islegi bilen amala aşar.